Meni ýitirersiň, bujagaz ýitgi Äleme ne ýeňil, ne agyr düşer. Ýene öňküsi dek gülüp dogar gün, Ýene öňküsi dek Aý dymyp ýaşar. Meni ýitirersiň, ýitenim bilen Ne garalar, ne-de saralar jahan. Ýene öňküsi dek şuwlar gara gyş, Ýene öňküsi dek gül açar bahar. Meni ýitirersiň, ol ýetgi üçin Üýtgemez älemiň ýekeje gylam. Diňe bir sekuntlyk gygyrar toprak Aýylganç gygyrar, Ýandy bul oglan. Gygyrar, Köýdürdiň melguna uýup, Söýgüň äpedin, dostlaryň beýgin. Akylyň-a örän uludy welin, Akylyň dek uly ýalňyşdyň keýgim.